Madaniyetli olup emnege jetip kettin. Emne vilka menen tamak jegeniňe sыймыктанып atasыңбы? Je emneňe kıyın bolup kettin? Degele Kırgız kıyın bolup kayakka çeyin berat. Orus bolup je orus bolup albadyň. Je anglis bolup anglis bolup albadyň. Sen Kırgız boydan jymşagan boydan galasın. Teňirçi bolup kayakka ketip atasın. Je it bolup kayakka ketip atasın. Kamins bolup kayakka çeyin geldin. Oşo kızың menen bala namaz okuy turgan bolsa, kişine joluk salınıp kalsa, oşonu tim koyboysun, özüň ölüp baratsaň dagı. Jegenin çoçkonun eti, jegenin içkenin arak, aram. Andan keyin balang turadığa çöýün dese, namaz okup anday mınday jön ele jürüböýsünbü deysin. Kaysırysın aytyp atasın. Kaysırysın oşonu süýlep atasın. Oşol Rossiyada kalıp ketken Hakasiyadagy çala kırgızlarda bolup jok bolup keteýin dep atasыңбы? Akırı senin tukum ulaytyp şo senin baldaryň, kızlaryň, oşol kızың joluk salınsa, arak içmese, balaň arak içmese, oşol nerse sana jakşy bolboýut, tınçykdaýsın akırı. Bolbosam kızım kaýerde denesi kimge satyp atdyr, kimge soýku bolup atdyr, kaýsy negirden tuup gelet dep oturat dileň oýlanyp. Atene oýlanyş gerek. Balası turacıga düşüp atabı, oşoga jardam beriş gerek. Kayraga bir koldo gösötüş gerek, поддержка beriş gerek. Gedip jakşy yol satyp alyp beriş gerek. Ot kaçasa bokka kaçat degende sen özüň baldaryňy buzup atasın. Oýlangyň sen.